Türkmen bedevi, alavayı, halısı, milliligi, toyu bilen dünya tanalya. Egerde Türkmen toylary dünya ayan olsa, kıymet olaryň düşürilsem dünya derejesinde bolmadyr. Onun üçün yukarı hili enjamlar, ustad operatorlar. Bir söz bilen aydanda güýçli topar gerek. O topar bolsa, toylarymyzy ilkinji bolup 4K formatda düşüren, häzirki wagtda 6K formatda ödüşdirýän ekranymyzda Eagle Production Tehra video studiýasydyr. Davaralarda iň ulu wezipeleriň biri bize anlanýar. Şonuň üçün bir sagat ýaly işleýär. Siz anam goýun. Biz bolsa ýürek goýarys. Çünki anam sizden, netije bizden. Seher turup şükür etsen Hudaýa, aman esen yatıp turanyň üçin. Doğup gelýän gün ýüzüňe syýylgyn şu jahanda ýaşap ýöreniň üçin. Ir seherler nur ýagarmyş asmandan, ýu ýüzüň nuru solmasyn. Toy toylayan bu mukaddes toprakdan ykbal seni hijem aýra salmasyn. Assalamu aleykum aziz ildeşler, hormatly watandaşlar. Anha bugün 26 dekabr täze-ýylyň öňü syrasynda Babaýewiň döwletli ojagy toýly wasyna beslenýär. Merhamanlar, bugünkü toýumyzyň esas sebäpleri Bayramjan öz söwer ýaryna goşulýar. Mehmanları döwletli maşgalaň tutýan toýlar toýularsyn diýäs. Elmidama şu döwletli bosogadan toýdy qadam basmak, hoş sözleri, syýjy arzuwlar şu maşgalaň şanyny izlemek ählimize meýeseresin diýäs. Gelin alja gitmezden ozal. Bugünkü toýumyza gelýän, gelin alja gatnaşýan mehmanlarymyzdan ajaýyp arzuwlar eşitmek hasa ýakymly. Esasy bugünkü toýumyzyň tagamyny bişirýän, Türkmen milli tagamlaryny ustatlyk bilen bişirýän hormatly aşpez agamyzdan ajaýyp arzuwlar dinläni. Bugünkü toýumyzyň tagamyny bişirýän, ana Türkmen milli tagamlaryny ustatlyk bilen bişirýän biziň hormatly aşpez agamyz. Türepower halkyň hyzmatynda Ýörepower. Agamjan hoş gördük. Bir ajaýyp arzuwlar mümkin bolsa. Az ýywaja toýlaryň bolgaý, şu geljek ýylyň gadamy hyzmaty ýürgäý. Şu elmidama öýüňe gelince toýdaga şuňal oğlunca kız göçmek şu oturan ulyk şemäňize nesip etke wideoçylar gejen soýwa toýlaryňyza gelmek nesip etke. Aktyk toýlara gelmek nesip etke. Oňla bolgaý. Bagtly bolgaý bayramymy, malades, oňla bolgaý. Sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mehmanlar näde bolsa, ýürek buýsunjuny dinlemek isleýän adamymyz mehriban ene. Ene diýdiler ady dillerimizde, sena diýdiler. Bir gezek ýykmaklyk eneňiň göwnün ömür ötülmejek güne diýdiler. Hormatly enemiz Zibagul daýzamyzyň ajaýyp arzuwlaryny dinlädik. Şun Körfe oğlum öýlendirip durýar, bagtly bolsun näde. Bagtlylyklaryň beri bolsun. Sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, toýlaryňyz toýularsyn. Elmidama şu döwletli bosogadan toýdy qadam basmak ählimize meýeseresin.
Bayramjanyň gelin alçysынан ajaýyp pursatlardan bir parça. Häzir bolsa öýlenýän ýigidimiziň dosty, şeýle de gelinimiziň boýdaş şoralardan ajaýyp arzuwlary bilen dowam edýäs. Allah dostumuz bayramı. Kelin ayak düşsen bahtlı bolsun. Şaýy kırstaşyma toran şaýy bahtly. Sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýaşamyda bagy çardyp edýäs. Endi o saat sazandy ýitlerimize mana mümkin bolsa olan bir arzuwlaryň näli ýitler gelin bir gutlaly. Toylar ona bolsun, ýaşlar bahtly bolsun. Şeyh ağa, toylar toýulaşsın. Bahtly bolsun ýaşlar. Sag bol, arzuwlaryň hasyl bolsun, ýaşamyda bagy çardyp edýäs. Sevginin ulak ömür sürmek üçin bize döredilen mümkinçiliklerin iň ulsy onuň toýuny tutmak, bag toýuny tutmak. Toy bu täze maşgalaň düýbüniň tutulýan güni. Toy bu şatlagy, enatanyň perdenine berip biljek iň uly bagty. Toy bu adamın durmuşuna bir gerek bolmaly we ömürlük bolmaly. Дяденька горелала. Желаю только долгой, честной и верной любви вам, ребята. Elmydama ýürek söýüp bagtly ýaşadylar. Bir-biriňizden diňe söýgü gözläp, gözleriňizden diňe mähir gözläp, şol mährem tapyp, şol mähre garylyp ýaşamakly arzu edýän. Söýüm Ansan ogly şunça ýol geçip sizden öň söýüşip görmedik hali.